Assalamu alaykum mehriban Türkmen doganlarım. Allah'can size berk can sağlık, rızkal döwlet, ojoňyzda ilmi dama, gülkuşatlyk bolup dursun. Şu ýerde videolama başlamamyň sebäbi bir zady ünsüňizi çekip geçek bolýan. Soňky döwürler ýaman köpelip başlady iftirajylar. Bu iftirajy diýende türkmen diline tökmeçiler bolýar. Tökmeçiler yalan propaganda öğretip berenler, ağlawçylar. Şeýle diýjek bolýan. Maksat Türkiýe diýilýän oglan. Siz köp bolşýaly bilişiňiz ýaly, tanyşyňyz ýaly bu watana wepalfyrap. Dostum adam onu polis alırsak ne met bolýar? Şu polisin elinden alıp bolýar soň konsul berip bezýäns ki. Öýüne report ýapdyrar ýaly çek bolýarsa. Çünkü ýazymyz girmän diýär şu öýüne. Ola ki da girmän ýönde gatully ola ki da ýaňysyna öýünden alsam. Geň alırdy da. Seretdim TikTok'ta Mahymjan tiktok.com diýip bir ýeri. Men o Mahym genejany tanýan, näl tanýan. Men bu heleýe pul kard beripdim. 2020-nji ýylyň noýabr aýynda. Täzile geçmäke. Inni 2020-nji ýyla geçmäke. Mahym Çaryba. Ýaňy ýakynna tanyşyňyz ýaly bilişiňiz ýaly TikTok'ta Mahymjan tiktok.com diýip bir hasap açyldy. Populярность alyp başlady tuweleme. O şeýle diýeli. Kimdigi belli däl o hasabyň. Ýöne şo Mahym genjen realny suratlary, videolary paýlaşylýar. Indi diýjek bolýan zadym. Şo hasap açylaly bäri maňa şo Mahym genje diýilýän jaň edip başlady. Sen haramzada, watan haýyny, halk düşmany, ýene barda watan dönüp, Allahjan duluňda süýnmedik, ejem ölsün, eýle bel her hil iftiralar atdy. Indi bir daha da aýtjak bolýan şördi. Birinjilik bilen Mahym genje, men şu ýerde ýazyşmalaryny goýup geçjek. Meni blog etmediňden öň pikirlenip görmerkeni. Men o hasabyny men açamok. Birinjilik bilen Mahymjan tiktok.com diýilýän zady men açamok. Egerde men günäkär bolsam, men açan bolsam diýdim. Hatda sen aýalda onuňa da aýtdym. Sen arkaň tutup Kürtler, Türkler jaň etdiler. Türkmen oglanlar jaň etdiler. Agasy meni bir jaň etdi. Gidin de meni suda beriň diýdim. Men gaçamok diýdim, suda beriň diýdim. Kanun esasynda çözülşeliň diýdim. Ýöne siz diýdim, yalan töhmet atýaňyz diýdim. Şey diýdim, näme etdiňiz? Beriň de suda beriň. Indi bir zat, ýene bir zat. Maksat Türkiýe. Awa sen gözüňde näme hilep görýän meni? Ben arkasında Lipoy'un arkasında durup en son üçüncü yola çıktım. Ben aktivistle. Dinle. Hey maksat sen oy diyeceğim ama ben dakikadan ettim ha yiyeceğim mantazdığını. Dakikadan ettim doğru değil mi? Değil mi sonra da iftira edeceğim. Mama dedi senin ne hazır vatan dönüp bir çıkma sanarını sağlamı öyle diyen olur ya ederim mama. Ederim demedim ben sana. Ederim demedim. Essem dedim. Ben bitirne derniydim. Yemese size şunu dedim yemese buradan sonra çıksa. Onu yanlış söylemeyin. Doğru. Bazen de hava diyorum yok diyorum. Onu demedi yani. Ben bana sorarsa muhabbet nefsi masken yaptır kargo uğraş yani neydi kıvıl neymiş ya sırlarına ya neymiş uğraş seni sen eskişme herif neydi neydi doğan. O $8 bir kargo diyeyim ben. O da numaram kapalı istemişsin telefonum onu. Aşağı görjek diýär. Sence mantıklı mı bu? Mani akıllı da. Bugün ayın Oktyabr ayınkisi ir bilen bağlarun hepden bağlarun ir bilen maňa jaň etýär Mahymja da çatylgy
Hatta şoň ýanynda da şey diýär. Mahkum genece diýär. Mahkum genece men genejem ýaly aýal ho. Ullakan bir aýal. Size de diýär siz bilen gurlaşanyny diýär ýalaňaçlar nidimi diýär. Mahkum genece 2020-nji ýylda meni blog etdi, 2022-nji ýylda şeňle men tawur etdim, garaşdym, pulumy alarym diýip. Ýuly aýynyň 28-ine iň soňky gedek ýazyşym boldy şo genece. Iň soňky gedek ýazyşym boldy. Indi diýjek bolan ýuly aýynyň 23-üne İstanbul'a bardım. İstanbul'a barmadymdan öň Antalya'da ýazyşyp başlamdy. Bam gelenjekden salam diýdim, ýazdım. Otaň edi senmi gowmyň otmy tudyym ýazyşyp başladyk. Men aýtdym gaýrat etgenije diýdim. Jaňlaşýardyk ama arasynda bir aý ho meni ýara ejem ýarany. Bir kardylar bir aç bölüp berseň bir gowdur da üdülşdüň bolar da diýsem. Näme diýdi? Bolýa berjek diýdi. Ýöne men diýdi şu wagt ýaňy işe girdim diýdi. Özüm köçenip bir kwartirada diýen aldym diýdi. Kwartiramyň puluny beri bilemok diýdi. Aýlygym alýançam garaşdýanymy kwartiraňy ýetem maňa diýer çyk diýer diýdi. Benem diýdim bolýa beýle bolsa diýdim daşarda ýaşamaň wagt etmän genje diýdim. Aýlyň açan alýan diýdim. Aýlygymy diýdi, aýyň aýagyny alýan diýdi. Näçetine 25-ne mi nämesin alýan diýdi. Işe şo wagtlar girdim diýdi. Denem bolýa diýdim. Menem bor onu diýdim. Diýdim. Men onu diýdim saňa kömek edeýin gençe diýdim. Gene iyi gow pek ýürek bilen kömek edeýin diýdim. 500 lira hasabyna paratdym, en para. En parasan imoda ýazyşypdyk, imoda meni blog etdi, menen blog etdim, gitdi hemme da. Ne? Bu keley maşenik ýalançy kezzap hiç ýyl ýarawsuzam däl, adam däl. Men pulalaryna da jaý salyp oturýan kömek edäý, men berjek diýip alpdy. Başa men bilen. Niye men bilen erjesi? Men näme etdim? Men näme ýamanlyk etdim? Men aýal maskala. Kalajak işleýän pasuda ýupgunym var ýa-da on. Doğru genelde. Giyin olun Yok moda yani ama infarkt geçirip beni sinirle fark bilmem. Yani sizin hassadığınızdan bilgi öyle doğru değil mi? O yüreğimde test var, sıvıkla doktora gittim. Ötsağa tıklama kömür edeyim. Genelde giyin olun ağlaman. Yani bir ayarlı Türkmen ayarlığını ağladıp bilen adam yani yerde yatmaz arkayın olun. Yani bayram ağırlan neydi mi? Nereden neydi öyle? Bayram ağırlıydım Kadya. Hayatımı çığınakta. Ezilmem. Şu konsulat pasportum alını diyen ne mi? Şu devlet bilen gidişip veren. Bilemem ben hiç. Diýjek bolýan zadym. İstanbul'a bardım. Meni blog etdi. 2 nomer vardı. 2-nji nomerine ýazyp uratdym WhatsApp'na. Gençe diýdim, seni diýdim şey derniýdim egerde diýdim. Uratdym. Ondan blog etdi de dänim, normalden maňa mesaj, SMS ýazdy. Şonna Allah can ecem ölsün Hudaýyndan tap eýle tudyym karoçy hemme dağdynyň näme gelýän bolsa diýdi. Benim bolýa diýdim, ziýany ýok senden aljak algym Allah bersin diýdim. Ondan mun geçmän aýalyň jaň etdi. Imodan jaň gelýär bir teresi. Imodan jaň gelýär. Türkmenistanyň aýalyň jaň edýär. Türkmenistanyň aýalyň jaňyny aldym. Doğun ne dedi sen mi dedi? O doğun buyurun. O ayda verin näme kömek näme da dedim moli näme bara bolmy dedim. Mahım şunya litta dedi. Ay borlay doğun dedim men dedim prosta gaharma dedim nemetdim mol dedim. Men dedim birine yamanlyk etsem dedim. Euro mağır ya dedim. Neyse mağır ya son dedim. Pişman etdi dedim. Vicdana da çekýän dedim. Çoň üçin bähwit bolsun, bor diýen ýok diýdim. Onuň aljagym Allah bersin diýdim. Şaka açyny bermedimden bermejekdi besfellik enne diýdim. Şeýdi bulalaşdyk, göçürdük, goýduk.
Ondan soň şo hasap açyldy, şo hasapdan soň aýaly ony ýene jaň etdi. Awa sen ni düşünýär, töhmet edipsiň diýdi, iftira atypsyň diýdi, gorkulypsyň sen onu diýdi. Awa sen näme üçin şey etdiň diýdi. Ýok, dogon diýdi, men etsem diýdi, beter neder diýdim. Men beter neder. Öňe men diýdim, on ýala purkony videolar goýup, ýa-ýana wurda edip diýdim, men etmeýän onu diýdim. Barynjylyk bilen men däl ol diýdim. İkincilik bilenem diýdim. Kimiň janyna ajydan bolsa şoň bilen bolsun diýdim. Men bilen näme iş bar diýdim. Men bilen näme iş? Mene bir alyjy oglan diýdim. Ýöne diýdim, Allah tawşyrdym diýdim. Kargo, para transfer, ýene nästan adamym ma kän suratlar uratdy. Diňe o däl. Kän aýallar suratlaryny, watlaryny uratdylar, nomerlerini. Şular paýlaşyp berýärdi. Ben başga işim ýok. Men bu zatlary açyklamamy dolжун ya. Sen iftira atmaly, mışleny öğretmeli. Biz bir zatlaryň değişmesini, gowulaşmasyny isläp duran adamlar. Ağa Dursultan taganmy birini gorkup saklya diye, ol bir yalan söz. Ağa çyksyna dänim her kim öz problemasyny, öz düşünjelerini pikirini aýtsynar. Haçana çenne gul bolup gezmeli, haçana çenne gorkup gezmeli. Ağa öz hakymy talap etdim men. Ağa men näme gün gördüm? Näme gün gördüm? Men näme öz hakymy hukum talap etmelärmi ýa birda maňa gerek wagty men ýüz tutmalärmi döwlet işgärlerine? Şolaň elinden gelýän işi şolar çözüp bermelärmi? Akyl bar, mantyk bar. Prosto gerek gelýär töhmet atmak. Men egerde şonu eden bolsam, gidin prokuratura berin diýdim, men suda berin diýdim. Şikayet edin sizden diýdim. Men edemok diýdim çünki şonu. Bir aydan zadym. Şo videolaryň öňünde de görensiňiz. Awa ýazyşmalar bardyr, ýazyşmaň aşagyny mahkamy genejäň öz nemesi bardyr. Ýazyşmamyz suraty bardyr, ýüzüne ýazanym bardyr. Şonu paýlaşaryn diýdim. Ona men paýlaşmadym. Onu men paýlaşmadym ýöne. Ne Imo'dan, ne WhatsApp'dan, ne Instagram'dan, ne Facebook'dan, ne Twitter'dan, ne de Telegram'dan ya TikTok'tan, sosyal medyadan hiçsinden paýlaşmadym men onu. Diýenim şol boldy. Elşinden iftiralar, töhmetler, Allah sağ olsun. Maksat sana şeýle diýin. Ulolup oňmadyk diýilýär, ulolup oňmadyk sen. Düşündüm. Sen hem bir zady bilýän, Türkmenistanyň kynçylygyň balygyny bilýän. Türkmenistanyň kötüjüň balygyny bilýän. İşiň ýoklugyny bilýän. Prezidentiň näme edip ýörenini bilýän. Sen şonu da näme etýän? Kasam içdimämen. Hey, vatandaşlar, bize bir zadyň gowulaşmagyny jan edip ılgat dörs. Adamlar gulýal uny ýaşasyn nipdörs. Aladasyny edip dörs. Gulýal ýurdumyz gulýalak bolup gitsin, össün, parlap, pajarlak gitsin nipdörs. 30 ýyl boldy. Garaşsyzlyk bolanmydy. Hälem ütköşükler göremdik. Diňe daşary ýurtlarda közenip berenler görýär, daşary ýurtlarda toý edip berenler görýär, öýleri sat gaýtjak bolup berenler görýär Türkmenistanyň içinden eşitýänlerimiz. Bir pikir edin, ata watanyňyz Türkmenistan, atalarymyzyň, babalarymyzyň ganç döküp söwüş eden ýerlerimizi biz taşlap gelip özümizçe ýok adamlaryň az kokusyny eşitip şolary ýalaklap işläp ber. Çağalarymyzy, ene atalarymyzy, söwür ýarlarymyzy, mehriban enelerimizi, mamalarymyzy taşlap şu ýerlere gelip. Bu näl durmuş o, bu näl durmuş bir özüňiz bir pikir edip görüň ha. Bir her kim öz düşünjesini bir aýtsyn, öz düşünjesini aýtsyn. Ay goşulma politikadyr, içine hiç gidersin, näme edersin? Sen bir zat aýdyp iyileştirmesen, bir zat aýtmasaň, sen maslahat bermesen, teklip bermesen, prezidentim oturan ýer näme zat gülýalykdyr diýip pikir etdi. Aýtmaly, aýtmaly, talap etmeli. Biziň arzymyz bar şunýal, biziň näraziligimiz bar şunýal. Senin etmeli işiňiz bar şunýal. Aýtmaly o jan oğul.
Bakın bence senin Allah'a ibale awa selametle awa yeni aydarlar ädir ay iftira senden alacak pulumu bana Allah versin. Allah versin düşündüm. Ben onun üstünden 2 yıl geçip gelemen Allahu ekber ongle sağ oluştum da onu. Onu gözünü 3 etse de malım. Allah nesip etti. Yine diyecek bolyan zadım. Sen maksat erkeğim derkenin şonu aydayın. Düşündüm. Yalan aşlaya diyen video. Yalan aşlaya diyen. Sen gözüne vara bile çekiş sokup dursan, kuvalda sokup dursan sen yalan propagandan yürüdürsün. Şoň üçin men açıklayacak adam yok. Şu açıklama videonun in sonu. Näle bok atıp bilýän bolsaňyz atın. Çünkü men dogry ýolda. Çünkü Türkmenistanda kösençiligiň baglygyny bilýän, açlygyny bilýän, horlugyny bilýän, işsizligini bilýän, Aşgabatda babylygyny bilýän, Aşgabatda iş badan, vilayetlarda da bag bolýarmy? Hawa ne mysal üçin 10 san goňşy otyr men gowy ýaşaýan. 9 goňşyňyň közenip ýaşaýar. Hawa men gowy ýaşaýan olara magzyny ýup gelmelimi? Bir zat pikirlenip görün. Ol aç olsa bizden näler diýipdirler. On ýalak bolmaň. Goňşy aç olan ol bizden däldir diýmişler. On ýaly bolmaň, gaýra dedim. Videonu go görün. Pikirlenin. Belki men ýalňyşan ýerim bardyr, belki men nämem bolan ýerim bardyr. Kommentariýa ýazyň. Edi şun ýalak bolup dur bolyn dogrymy ýa edi sen şun ýalak etýän dogrymy? Awa söwün ýazýanlar, siz aýtjan, barynçylyk bilen haterlar dinle. Ünseriň. Siz bugün gorkmasaňyz, erteki gün Allahyň huzuryna baranyňyz gorkun. Düşündiňiz? Gumandan aýyr, guman imandan aýyr diýär. Guman imandan aýyr diýär. Men prosta gaharym gelýär bolyn käme ahal çydam okda dinlän oklar bolyn mara bir adam akylly bir hälem gurleşip bolmady da şu goýmak ýa mä bilýän şon ýa gurleşýän hälem türkmenler. Açyk bir beyniň gösteraň o. Vatandaşlar diýişmýäli biz halkyň içinden çykan bir raýat biz opozitsioner del ya pravozащитник del ya ýene bir zat del liçne men öz sosial problemam bolan üçin döwlet edarasyna ýüz tutmam gerek bolan üçin ben barmadym dönüň haýym edipdim. Hatda men Nur Muhammed Anaýetde birinji çykyşyma Türkmençilik kanalyny şonu görüň dinlän. Ondan gelin de dänim iftirany atın. Bilem o konsulun işgarlar size dem diýen. Eger normal işläp bilmeýän bolsaňyz işlejek bolup başaryň. Bize tökmetler atýaňy da bizine çykyş edýäs, aýtýas. Prezidentiň bunsy ýalňyş, konsulun bunsy ýalňyş, plan ministriň bunsy ýalňyş. Çıksınlar da dänim açyklasınlar, çıksınlar tankitlemäň o bizi. Biz şunýala adamlar o diýsinler. Biz şunýala getjäs o diýsinler. Watan habarlaryny açsaň arka dagly serdar. Yekege de gaýdan oklar plan ýerde plan bolu, plan. Ana nirde wa? Bagşylaram, mediýa işgärleram baram bilet. Hop, şu bolýa näýse. Emmäň janyňyz sag, görjeňiz diňe gowulup bolsun.